Salam 8FM dinleyicileri, 8FM podcastlarını dinleyenler. Salam hormatly dinleyijiler. Bugünkü mowzumuz ulanýan datlarymyzy öndürýärmi? Bu nähilek açyk aýdyp bilersiz? Hasma açyk düşnükli aýdyp bilersiz? Meselem ulag, awtolog ya maşin misalyny gitip bilersiz. Meselem Türkmenistanda köp adam maşin minmäge gowy ya. Owa ýöne höwet etýärler, kakalarynyň, ejeleriniň maşinlaryny alyp gaçýarlar, beýtýärler ýaş wagtlarynda bulardan soň satyn alýarlar. Ýöne esas pikirlenmeli zat şu maşinlary özümiz öndürýärmi, öndüremizokmy? Bizim köpçülikliň erkek maşgala maşin höwet edegen bolýar. Çağırygyndan ulalýança, hatda ulanynyň soňam adamlar gowy ütköşük birinden beter gowy maşin owadan gymmat, belki tapawutly, renkli, renksiz her hil maşin süresi gelýär. Ulanasy gelýär. Olam esasan daşary ýurtlaryň maşiny bolýar. Näçin daşary ýurtlaryň maşiny bolýar? Awtolog. Sebäbi biz öňünden okşuwal. Soraň jogaby gysga biz maşin öndüremizok. Ýagny haýsydyr bir maşin ulama niýet etsek, maşin alsak, bu diýmek pulumuzy ýurdumyzyň içinde däl, pulumuzy daşary ýurda akdyrýarmyz bolýar. Esasy mowzuk bärde biz öndüremizok diýip ony dile almak däl. Esasy mesele biz meselem näme illeriň öndürýän zatlaryna göz dikýäs. Şonu höwet edýäs. Näme üçin biz özümiz bul döwlet bilen baglanyşykly däl. Bul her kim özü pikirlenmeli. Men näme üçin öndüremok? Meselem daşary ýurtdaky adamlaram senden ütköşük däl, ol döwlet bilen baglanyşygym ýok. Ol hususy her kim bir adam meselem Facebook diýeli. Facebook bir adamyň pikir edip ýüze çykaran bir zat, soňra oň töwereninde işgärler bile ýoldaşlar bolup şoň pikirini gollaw bermegi saýasynda emele gelen güýçli bir platforma. Meselem Honda diýeli ýa Toyota diýeli. Olam şoň ýalak bir mehanika bir sistema döredýär, soňra şu sistema gollaw berýän adamlar töwereninde adamlar tapyp işini ösdürýär, işini ulalýar we daşary ýurda satyp, öz içine satyp pul gazanýar, güýjedinýär. Indi bulam biziň her bir türkmen adamyndan ütköşük bir adam däl, bir Ýaponiýadaky bir adam. Yo, men ykdysady tarapyndan seretýärmi köpden şu datlary. Sen aýtýan hak. Ykdysady tarapyndan däl, biz has iň aşakdan ýa tohumdan başlamalym diýen öz pikirim. İlki özüň ýetişdirmek meselem. Men gowy maşyn höwet edýän alasym melýär ýöne şonu menem döredip bilerni pikir edip görmelim diýen. Menem Toyota ýaly maşyn döredip bilerin, onda men näme etmeli? Men öwrenmeli. Maşyn nähil maşyn döretmeli. Men nädip belki ütköşük maşyn dörederim. Belki ütköşük şekilde, ütköşük sistemada. Yani men düşünen dadım. Ya sen aýdýanyň. Biz minjok maşinymyzy özümiz öndürsek, özümiz dizayn etsek, isleýişimiz ýani. Ýogsa sen maşin bilme diýip duramak. Ýöne özüň bir maşin brand diýende, bir marka döresem. Bu okman maşin olmalam dälmi kadyn? Başga zatlaram bolup bilýär. Her haýsy bir zat, her telefon bolsun, nahar bolsun, eşik bolsun, köwüş bolsun, öňkü podcastlarymyzda da gürleşdik bular barada. Meselem ýokdan başlamak. Şon ýaly. Ýöne bärde gürleşik adamymyz bizem edip bilýäs. Biz näme üçin edemok? Men her kim bul umumy bir adam aýdyp biler, ýöne her kim özüne soramalym diýen. Men döwran, sen gaýgysyz sen näme edip bilýän?
biz öz içimizde döredör ýaly näme edip bilýän illere mätäç olmaz ýaly illerden almaz ýaly bar gazananjaňy daşary ýurda bermez ýaly. Hatta biz öndürüp daşary ýurda satyp biz içine baýlyk getirer ýaly näme edip biler. Serkim şonu ýaly pikir edip bilsek ütgeşik bir netije alyp bilermi kakdy? Awa. Şo özümi döndürmeň bir ýygyna düşüp aladysyn etmeli-de. Yani maşin minmäge merwetdat däl, beýleki datlar ulanmagy merwetdäl. Ýöne biz şonu öz Made in Türkmenistan diýip duran ýa-da Türkmenistan döndürilen diýip duran logany goýdurjak bolmaly-da şo. Özüni dizayn etmeli. Goýdurjak bolmaly. Bir öz ýurduňy, meselem, öz maşgalaňy baýatmagy pikir etmeli, öz jügyňi, öz kisäňi pikir etmeli. Özüň baýasaň sen goňşuňam baýar, sen baýasaň bazara gidip gowdatlaram alarsyň, o taýdaky satyjylarym baýar, şeýdip ykdysady, ekonomiýa öser. O taýdaky Ekonomika öser. logika biraz kemrak mı hadin? Ýöne gara diýjek bolýarmyz şu. Sen açyk aýdyp bilersiň öz pikirini. Has giňişli. Yok, baýamakdan ziyada bir zat jemgyýete peýdaly bir zat öndürmäň ýerine düşmeli-de. Şeýdi pikir edýän. Elbette hyzmat etmek. Gowy bolmanda sen jemgyýete peýdaly bir zat etmesen hiç kim onu ulanmaýar. Şo ýöne sen ýeke oduň baýanyň bilen beýle kardylar baýamaýar-da. Diýjek bolýanym şo. Siz bir Ýeködüň baýanyň bilen beýle adamlar baýamaýar. Sen ekonomika bir goşup bilersiň. Ýöne men diýen sen mesela maşyny öndürsen, men telefon öndürsem, başga bir gidip başga urda döndürsem, o baýamazmy? aljak adamy bagly, daşary ýerde satyp biljekmi, satyp biljek dälmi, öz içindäki bazara satyp biljekmi? O elbette ýanky diýişimiz ýaly işe yaramasy hiç kim almaýar, işe yarar ýaly ýagdaýa getirmeli. Indi şeýle bir soru çykýar, o dogran. Dogry aýtýas. Ikimizem dogry aýdyp diýerdi bir. Dol açyp aýdyp berip bilýär belki. Şunu ýalat bolýar. Biz ýöne daşary ýurtdakylardan gowy öndürmeli-de. Meselem şu maşina öndüreldi diýdik ha ikimizem. İkimizden bir radio öndüreldik, ýöne öndüren dadymyz bir makbuň ýerine geçmese, öndüren dadymyz BMW'den gowy bolmasa, ol diňe öndürdigimiz bolar. Ýagny diňe bir sanyny iş edenimiz bolar. Hilde däl-de diýjek bolýanym. Biz şonu beýlekden tapawutlandyrmaly bolar. Siz esasy maşina öndür, onu öndüren dadyň daşary ýurt bazaryndaky garşydaş ýarş. Şoň üstünden gelip bilýärmi? Baga boýunça ardanmy, hile boýunça ýokarymy? Bir topar zady gözüňe almaly-da. Ýöne biz bärde men pikirim berjek bolýan zadymyz bir zady tüketmekden, ýani bir zady sarp etmekden diýade bir zatlary öndürmeň ýerine düşsek hat bolarmy hadiyatsa. Men şey diýenler. Inni şu mowzumuz şoňa bar ýa-da bir zat höwes edýän bolsak, şonu bizem öndürmägi höwes etmeli. Şonu almagy höwes etmelilerle döretmäni höwes edip görmeli. Şo pikir edip görmeli. Bir netije alyp bolar belki diýen. Bir zat höwes edýän, näme höwes edýän? Olam ýöne şu podcastımızda ikinci mowzumuzam ýanky agzy berlik, onu ýeke jöýden edip bolmaýar elbette. Ýeke algan bir ýere ýetip bilmek, güýje ýetmeýär soňa waka. O pikir edip biler biri. Hatta şoňa bir ädim edip biler ýöne elbette dosýarlar edinmeli, oň üçin ýollaşlar edinmeli bolýar, şol urda şoňa pikir aýryp biljek, şoňa goşup biljek. Olam ara gatnaşyp gurmak, bir bilen habarlaşmak, maksadyny paýlaşmak,
yollaş edinmek, dogry adamlar edinmek bilen Awa. bolýar. Kadiýan. Onna şeyler bolýar da. Bir zat meselen biz ulanýan bolsak, şoň ýerine geçip biläjek täze zatlar öndürmegi ýa-da kellämdäki meselen telefon ulanýarsa, şu telefon biziň bize göre galyň bolsa, agyr bolsa, ýöne telefonla manam gowdys. Onda biz şonu has oňoýly etip biljek da tehnologiýa öndürmeli-de. Öndürmeň ýerine düşmeli. Ya inçejik, ya ýeňel, ya has güýçli telefon öndürmeň ýerine düşsek, onda biz ýeňerse, o zaman ulanybermeli. Düşündirip bildimmi? Ýöne biziň diýen adamlar şu wagt döwran ýa-da gaýgysyz. Näme barada gurrun edýäňi. Näme gaty ütgeşik burada höwes edýäňiz, oňa bolmajak zat höwes edýäňiz diýip bilerler. Ýöne bolmajak zat ýokmy kadýan? Hadadyk bir oturup pikir etse, oýlansa, şu her kim öz uğrunda ustat bolmagy hakykatdan ýüregine düwse. Ya biznes tarafına men bir zat diýip biljekler. Ýa-da bir zat öndürmek, eýlen yani näli tamam biznes üstünlükli bolarym bolmazmy peýda getirmez. Men tejribem ýok-da. Biz gazetden datdan okaýas belin, täze ideýalar öňe sürülip gowy önümlerine öndürenne ýöne biz men öz pikirim täze zatlar hödürlemekden, täze zatlar öndürilmegini önümden hödürlemekden ýyda galmaly däl-de. Ýyda galmaly däl. Hatta en atalar dinleyen bağ olsa çağalarına golluk vermeli. Çağaları sen näme döredip bilýän? Çağalan kellesi biziň beýnimizden güýçli da. Olar has döredici pikir edip bilýärler. Şoň üçin çağalara köp zat bermeli, ünsüni almalylar. Çağalar has bizden güýçli döredip bilýärdi. Indiki nesil has bizden güýçli netijeler alıp bilýär. Türkmen milletine, Türkmen halkyna bir peýdalyk edýän ýa-da şoň üçin çağalara ýol bermeli kadýan. Oğlum ýa-da gyýdym sen meselem ütgeşik robot ýasap bilýän ýa-da robot ýasap bilmesi üçin mümkinçilikleri döretmeli. Meselem Steve Jobs'am çağalygynda şu kakasy bilen maşyna oňarýan ekeni. Maşyn öňünde näme diýilýär? Şol maşyna oňarýan ekeni, söküp düzýän ekeni. Şol atlyň netijesinde ýanky işler emele gelýär. Şolara öwretmeli, ýol görkezmeli enatalar. Bilmeýänem bolsa, biljek bolmaly, görkezjek bolmaly. Şoň ýaly bilmän bolkan ütgeşik zatlar öndürip bilýär da çağalar. Bize o zatlar görüp bilmedik çağalymyzda, ýöne iňerkisi başga çaraklatlar gördük. Ýöne programmerlama zady öwrenmedik da biz. Oň ýaly akyl edinip bilmedik. Şu wagtky köp maşgalalara mondialda akyl edip bilen oklaryň tak. Ýöne ýanky eýem çağalaňyz bolsa ingliz dili program ýanky kod ýazmak, programy ýazmak şonu hökman möhüm öwretmeli kadýan. Olar öz dünýalaryny, öz pikirlerini şoň üstü bilen döredip bilýärler. Türkmenistany ütgeşik ekonomika peýdaly önümler öndürip bilýärler. Bunun için täze mümkinçilikleri döredilmeli, şoň netijesinde. Imkanlar bar, o biziň mümkinçilik her birilerinin bir zat garaşmalyar kadýan. Mümkinçiligi özüň tapmaly. Bize hiç kimem sen eline taýýar hiç zat getirip bermeýär bu döwürde. Birilerinin bir zat garaşmalyar, birilerinin medet garaşmalyar. Birilerine mätäjem bolmalyar. Ay plan ýok, plany bolan ýok. Ay näme o bahanalar hiç netije bermeýär. Men meselem Aktepe'den gelýän, Aktepe trawynyň. Ýöne Aktepe trawynda ýetişen bir çağanyň daşdagyndaky şertlerim göz öňünde tutmalymy hak diýende bolan. Şunu ýalatdyr biz gönümel aýtýas, men kawada olanşem ben gönü aýtýan şunu et,
diýen welin köp şertleri göz öňünde tutmaly haq diýen. Meselem Elbette o zatları bilip gurulýar. Ýöne meselem her bilýän töweregini aýtmalym ka diýen. Men şu wagt öz ýegendämi ingilis dili öwrenmesini isleýän, ýegendäm ingilis dili öwrenen soň ýanky kod ýazmany öwrenmäge bir ýol görkezim bilýän. Her kim şeýdi bilýänler görkezse bu iş giňärmi ka diýen. Hatta meniň bir ýene bir proýektim bar. Geçen ýyl taşada da gurulapdym. Taşa görüşmelerinde mektebim.org mektebim diýip bir proýektim bar. Şo ýerde ýanky sapaklar her türlü sapaklary türkmen dilinde mut görnüşde bir taýýarlamak maksadym bar. Näsip bolsa oňa da şu wagt başladyk. Hatta oňa 2 bilen başladyk. Ýöne ýuwaş gidýär şu wagt. Näçe adam bilen başladyňyz? Ýöne başladyk. Näçe adam bilen başladyňyz? Şoň sebäbi düşünmedim. Bul ýeközüm başladym. Ýöne her kim wagtyny aýryp bildiginden menim azajyk kömek edip bilerin. Menim bir azajyk kömek edip bilerin. Men elimden gelen pul kömegini edip bilerin diýenler bar. Her kim her hilek ýöne doly wagtyny aýryp biljek ýekejedim şu wagt. Her bu iş näsip bolsa mut sapakda ýanky Kerki aktyp. Men özüm aktypden daş bolan aktyp etram. Aktyp. Daş bolan aktypdäki oglanjyklarynyň öwrenmesi üçin online bir sapak ýasasak, şu taýda oglanyň eline ertip bersek, öwrenip bilermi ka diýen. Oň üçin gerekli enjamlar datlary üpçünetsek, internet üpçünetsek, o elbetde ýan gaýtanyň hakykaty öwrülip biler. Döwran. Belki internetsiz öz eline telefonuny girer ýaly bir internet ýagdaýda da şonu göz öňünde tutýar. Esasy maksat telefonu ýa-da elindäki şo ykjam enjamy, şo maglumaty videony ýa-da mektebim.org ýüklemelidir. Şoň üçin aýtdym da internetiň barlygyny ýoklugyny. Hawa. Biz şeýlerak diýelim. Kimiň elinde şonu ýa mümkinçilik bar bolsa, ýa bir zatlary etmäge de şonu gaýgyrmaly däl-de. Gaýrmaly, üstüne gitmeli. Säbi ay bolanoklay, umytsyz ýaşadan. Bir zat ulanyp ýa-da şo sarp hakyky sarp edici bolandan öndürüji tarafa geçmek biziň geleceğimiz üçin has peýdaly da. Şeýdi baýdaýyna. Hawa. Elbette. Men şu wagt tehnologiýa okuyan ýöne näme etjem dol bilemok. Ýöne bir yerlerde koşup biljegim bilýän. Häzir men dogly öwreneýin. Nähili zatlar elbette öwren köp pikirlerim bar. Ýöne onu ýekejedim başaryp bilmeýän. Başaryp biläjek bir zadymy emele getirip biljegim inansam, töweregimi dostlar edinip onu emele getiren menem bir köşk bir zat. Emele getirmek üçin okuyan şu wagt. Belki filmde ulanmak üçin, belki başga bir sektorlarda tehnologiýany ulanyp adamlara nädip hyzmat edip bilen. Olam öwrenmek bilen bolýar. Men bilerdim. Ýoksa. Ýa-da senem şu wagt okuman okumda bir işler edýän dogry dälmi? Senem oturup ýatyp Türkmenistanda bir çörek gazanyp ýaşap bilerdim. Hemmämizem ýaşap bir ýol köçedäki garybam gününi geçirip ýaşapdyr. Maksat koşun. Alalaşýan. Senin bir proýektlerin bar, fikirlerin bar. Blog ýazýan, bilýänsiň, makalalar çap etýän, özünçe oýlanmalar ýazýan,
boş oturandan gowda gyradan bir zatlar etsen ýoksa hiç kim men dorlap duran okşaňa birinde bir adamlar bir goşmaça bir zatlar okaýsyn ýa-da Türk mektebi nokat or çykartsan menem özümkini çykardym şu adamlar boş oturandan okaýsyn diýenler. Oh, Öz men pikirlerim bilen tanış bolsunlar, belki men pikirlerim halan oh. çykar. Pikir men bilen gepleşmek isleýän çykar, eýleň beýleň diýip şu blogum makalam lazım ýazýan ýerim bar. Ana ýa-da turkmennotes.wordpress.com. Munyň daşyndan ana zatlar etýär näme ady? Ýewropada okayan türkmen talipleri bilen bir näme gurjak bolýar, näme ady? Habarlaş topar. Facebook topar da bu. Topar. Ni o ýöne sosial gom ine Ýöne sosial ulgam. Ol daşary ýurtlarda meselem stipendiýal Ol okuma näçe? ýer barmy? Haýsy universitetler, Ýewropaň haýsy universitetinde magistratura okuw üçin boş yer bar ýa-da bakalavr üçin ýa-da doktorantura üçin ýa iş mümkinçilikleri şunu ýallatlary goýýarsa şuday. Ýöne biz köplenç ýa gruppada Ýewropada okaýanlary goýýar. Kabul etýärsa grupamyzy ýapyp Ýewrop Son onu okumak isteyenler yazıp bilmem. Ha, ýok, köplenç onu Men ýa-da Ýewropada okumak isteýän. kabul edemez. Şu taýda Ýewropada bir Köp adam girýärde. Onu ýa saýyp adam köp. Onu ýa kömek etýän. Hawa. Ýöne eger Ýewropada okumak isteýän ba bolsa, indi biz Ýewropany reklam etmek üçin aýdamyk berdi. Ýöne eger göwnde düwen bolsa, Hawa. Google'dan köp maglumat Ýewropada, tapylarlar, Amerikada, orçça, türkçe, sen künje inglizce. okajak bolsalar, şu Google'da aktiv işlemeyi bilmeli, gözlemeli. Bizim köplen Terjümeçi ama o ýerde ýaltaçylyk etýär terjümeçi. Google Translator. Üniversitede biri bana senin makbul kullanýadyň gerek diýdi. Hawa diýdim gel näme boldy? Diýdi Excel'de diýdi Solver get açylamok diýdi. Solver diýip bir data analysis bar Excel'de. Oňa men näde özüm kanat guranym ýadymdan çykdy. Oňa diýdim men şu tapylama hadyr tapar ýene bir kimin sen bir özüm gözde diýdim. Oňa şu ýüzüni ýere salyp otyr. Ha, näme boldy? Ýok, häldem taplamak diýdi. Dur men aýtdym, ber kompýuter. Oňa ýanymda oturdy. Google açdym. How to install Solver to MacBook ýazdym da. Oňa göne Google göne çykaryp berýär. Aýtdym, dur. Şu näme diýe? O hal diýdim. Çykaryp berdi. Bolşan diýip geçirdik. 2 sekund. 2 sekund açylýar da. Ýok, taýda ýazylypdyr özi. YouTube'da support Microsoft.office.com'da ýazylypdyr, şunu şeýdip açmaly. Hawa. Maglumat tapmak şu döwürmizde kynat däl. Köp zat barada maglumat tapyp bilýär. Okuwlar barada, hatta okuwda näçe pul tölemeli. Men şu ýerde diýdim, haýsydyr bir mektebe, universitede Hawa. Men şu gün Amerika Stanford Üniversitesinde barıp bir okaýanyp seretdim. Bir 2 semestr, 1 ýyl näde okap bolar diýip girdim. Daşary ýurtdan şu wagtlaýyn geljekleri, ýani 1 ýylla çelli möhletde geljekleriň aýlyk tölegi $1000 eken, $1066 eken, ýalňyşmy? Şu $1066 töleseň gelip Stanfordda okap bilýän diýdi orada. Goşmaça burada. Ha, yok, web sayfasında Stanford'un web sayfasından ya da Google'dan öğrendim. Gelseňiz ine bir ýylda her ay tölejek pul. Ha, gowy. Amerikada hemmesini görkezýär. Görkezýär. Şu Stanford Üniversitesi menden aýlyk $1000 soratdy. Gelip okap bilersiň. Pul kömegi sorap bilersiňiz diýip dur. Men ýöne on ýyna düşberenden edil Stanford bolmasa da näme Yale'a da göräýmesen. Doğru. Onu her bir zadyň ýolu wa şo barada wagtyny sarf etmeli, öwrenmeli, üstüne gitmeli. Doğru. Bugünkü mowzumy gowurlaşdyk kakdy, dol açyp belki käbirler düşünmedigen boluplar, belki bizden has gowulýan boluplar. Olam pikirlerini paýlaşdy.
aşakda hatta tanayanlar bilen şeýer etseler, paýlaşsalar Gowalar. Biz men özüm hem de bilen dip aýtyp biljek däl, hiç kim aýtyp biler öýdemok. Ýöne şu gün bir kitabyň üstünden belli geçecek olduk da bir kitady. Biz hakyky arasy sarp edici bolmaly däl. Öndürjem bolmaly. Onun için täze maglumatlar gözlemekden çekinmeli däl. İnternet hem ulanmaly, Google'ly görmeli, girip görmeli, näde işleýär. Ýöne elbetde daşdöwrekdäki şertler hem göz öňünde tutmaly. Şertler ýöne şertlerde bir problema bolsa şertleri özüňde öğretjek bolmaly. Kemçiliklere çare döretjek bolmaly, çare tapjak bolmaly. Şoň ýaly onda inniki mowduklarymyzda da ýanky etmek isleýän maksatlarymyzy gürleşip biler. Ýani men şu wagt hem film Aşgabat Film Festivali bir ad koýdum. Şo barada online film festivali resimlenýän. Film döretjiler üçin wellir bayrak goýulýan. Men elbetde ýek özüm däl, men töweremden eýleden kömek hem soraýan bu arada. Maňa ýazanlar bar, meselem film näde edip bolar diýen sorawlara makalalar ýazylýar, terjime edilýär şu wagt. 20-den 30-dan köp makala. Bulary taýýarlaýar, film näde edip bolar bilmeýänler adamyny. Her detallaryny, her hädimädimler başaryp boljagyny. Indi şu zatlar gürleşer. Hem mektebim proýekti barada gürleşip biler. Hem seniň bu ýanky aragatnaş gurmak, okuyanlaryň bilim paýlaşma barada maglumat paýlaşyp biler. Meselem okuwçylaryň arasynda aragatnaş gurmak, olar bilimlerini paýlaşmak. Gowalar nädip bolsa mowduk açyp biler. Köp sag bol buňluk tamamlaýarmy? Senem gaýyksız köp sag bol, nädip bolsa indiki podcastlarymyzda biziň bilen gatnaşykda bolan, bize pikirlerini paýlaşanlar bilen habarlaşarys, ýene dostlar. Esasy pikirler möhüm bärde. Biz öz ýurdumyz üçin, öz maşgalarymyz üçin, öz doganlarymyz, adamlarymyz siz üçin biz birek gollamak üçin täze zatlar ýüze çykarmak üçin edýäs şu ýerde. Hatda pikirlerimizi paýlaşmagy öwrenmek üçin edýäs. Özümizi ýetişdirmek üçin edýäs. Ýogsa ýönemeni ýaşak gidibem bilersiz. Maňa näme diýip. Şoň üçin bilerek bolalyň, pikir paýlaşalyň, bilim paýlaşalyň, täze mowduklar açalyň, bilmeýän mowduklarymyzdan bar. Ýaşy, hoş. Bundan tamamlaly. Köp sag bol gaýgysyz. Yaprakları oldurmuş şahaları, biz üçün yakan adam lovurdap durduk hele. Şemale alovları göçüptür gale köle. Gelyen bulutları saklay söýgün gücü, ezille taral beni bulut soňy ýağmurly. Doýuň barka henüz ýok gerekde hiç sözü. Duyan men üçün nöni yüreğim ruhsunu. Bu söýgü bedeye bu alemi, bedi düşürdi gerekli güni. Bu söýgü bedeye bu alemi, moruzun
Lo la lo la lo lo. Yeah yeah. La lo lo. Lo la lo la lo lo. Lo la lo la lo lo. Hey la lo lo lo. Hey yeah. La lo lo. Yeah. Lo la lo la lo lo. Lo la lo la lo lo. Lo la lo la lo lo. Yeah yeah. La lo lo. Lo la lo la lo lo. Lo la lo la lo lo. Hey la